Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kema yenbaghi li celali vecihihi ve azimi sultanih. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh hamden kesîren tayyiben mübâreken fîh. Allahümme salli ve sellim ala abdike ve nurike seyyidil murselin şefi'il muznibin imamil muttakîn سيدنا وسندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Päk Allah Tebaraka we Teala hemmäňiziň taat-u ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňizi we tamam duaýy haýyrlaryňyzy lutf-u keremi bile kabul edip-de, hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowmy-hyşyňyz, ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýä we ahyret saadet, gönenmek, ýüzi aklyk bersin inşaallah. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat edip, Watanymyz emniýet bolup, ulamalarymyz we milletimiziň agzybirliginde, dinimiz, dünýämiz abatlykda ýaşaýlyň inşaallah. Ynsanlaň ýaşaýşynda akyllaň we pikirleň köpelen zamanynda ynsan özüniň bir gapdaly perişdedigini ýadyndan çykaran zamanynda Ynsan özüniň asmanlarda aýlanyp ýörmeliligini ýadyndan çykaran zamanynda, ynsan özüniň heýwandan parhy fakat kepläp beren dilinde we kompýuter oýnap gezmegindemika diýip ýören zamanynda, özüniň hoşlugyny, özüniň saadetini, özüniň gönenmegini Beýik Allah Tagalaň rezaýatynyň eteginde we Rasulullah sallallahu aleýhi wesellemiň mübarek sözleriniň eteginde we onuň mübärek ýaşaýyşlarynyň eteginde we ýaşaýyşlaryndan ders almalydygynyň eteginde diýip-de, bi ulukan mübärek jelesäge nesip etmek, mutmain bol, ulukan bir nygmat nesip etdigidir. Hudaý Tagala hemmäňiz dünýä we ahyret saadet bersin inşallah, bererdem Erhamur Rahimindir. Geçen hepdelerde Beýik Päk Allah Tagalaň köklemegi bile Ahzab jeňiniň, Jeňgi Handak, Handak savaşynyň birniçe gürrüňleri tä haddi ýetipdi. Näme hatda ýetipdi? Jary, çukury, handagy gazyp bolupdy-la we kafirler-de 10 müň nefer bolup Medine-i Münewweräge ýakynlap gelýärdiler. We Medine-i Münewweräň içinde ýaşap ýören kafir ýehudylar-da Pygamberimiz bilen ozal wädeleri barmyş, biri-birine degmeli däl diýip, olar-da wädäni bozdular. Ýagny, indi Medine-i Münewweräň öz içinden-de näçe ýüz däne ýehudy kafir turjak. Aňyrdan-da 10,000 nefer gelýär kafirlerden. Pygamberimiziň sahabalary-da bolsa 3000 nefer. Oňam Pygamberimiz-de höküm etýär, tamam çagalar we zenanalar bir galaň içine salmaly diýip. Oňam bir gaty kynçylyk ýagdaýyň içinde Pygamberimize habar gelýär ki, ýahudylar Medinede ýaşaýan Beni Kuraýza taýfasy Wädäni bozup, ol kafyrly bilen agzy birikdiripdir diýip, pygamberimize habar gelýär. Muny Hezreti Omarul Faruk razyýallahu anh Resulullah janyň ýanyna gelip, Ýa Resulallah! Belagani enne Beni Kureýze kad nakadatil ahde. Ýa Resulallah, bir gürrüň eşitýän diýipdir. Medine-i Münewweredäki Beni Kureýze taýfasy biz bilen aradaky wädäni bozup, kafirler bilen birleşipdir diýip bir gürrüň bar, eşitdiňmi diýipdir. Oham pygambarymyz 33 ýaşyň döwregindäki juwan sahaba Hezreti Zubeýr ibnul Awam razyýallahu anh jennet bilen buşlanan sahabalaň biri, şony ogryn çäçikden gördi bir habar aldy gel diýipdir. Oham ogryn çä bar diýipdir. Aýa şolar wädäni bozan adamlara meňzeýärmi bolup duran ýagdaýlary? Oham bir jawan sahaba Resulullahyň şägirdi Hezreti Zubeýr ibnul Awam razyýallahu anh Ogryn çäçikden barypdyr, öwrülip gelip Resulullah sallallahu aleýhi we selleme aýdypdyr, Ýa Resulallah, Ra'aýtuhum yuslihuna husunahum we yudarribuna turukahum we kad jama'u maşiyatahum. Olary gördüm, galalaryny Döwregindäki diwarlaryny gaýymlap dula, jeňden çürim ýollaryny teýýarlap dula, ulaglaryny, atlaryny, düýelerini ýygnap dula, kafirlere arka bolmaga meňzeýär bolup durşulary diýipdir. Oňam pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem iki däne Sa'd, Sa'd ibn Ubada we Sa'd ibn Muaz radiyallahu anhuma şolary iberipdir. Bar sizi açyk bilip geliň şini, ozal wädeleri bar, ozal kagyza ýazyk karardatlary bar, kafirler bilen agzy birikdirmeli däl, biz bilen agzy bir bolup ýaşamaly diýip, açyk billäň geliň diýip, Beni Kuraýza taýfa Pygambarymyz iki däne sagt sahabalar iberipdir. Olar-da jowan sahaba. Sa'd ibn Muaz 37 ýaşyň döwregindäki, Sa'd ibn Ubada o-da 40 ýaşa ýetmedik jowan sahaba. Olaň ikisi iberýär, oňam pygamberimiz aýdýar, Bardaň açyk gürrüň ediň, Medinede ýaşaýan ýehudiler bilen Wädäni bozan bolsala, gelip biziň aramyza gygyrma, maňa ogrynçäden düşündir aga, wädäni bozdular diýip, musulmanlaryň ýürekleri gorka düşmesin diýip. Emme ýok, öňki wädelerinde duran bolsala, açyk geldi gygyrdaýdy aga. Oham olar-da barýa, Beni Kureýze taýfa ýehudileň üstüne olar aýdýarlar, La ahde beýnena we beýne Muhammed, fewaka beýnehuma el-muşahtama. Sallallahu aleýhi we sellem. Olar aýdýar, biz bilen Muhammediň arasynda wade bolmaz diýär. Wade biziň aramyzda gürrüň bolmaz diýär. Ýagny biz wadäni bozduk diýdikleri. Oňam olar pygambarymyza gelip habar berýärler. Olaň aralarynda bir galmagal bolýar, Sa'd ibn Muaz-da, olar-da biri-birine bir sögüşip galmagallaşýarlar, oňam yzyna öwrülmeli bolýarlar. Oňam gelip pygambarymyza habar berýärler. Aňyrdan on müň nefer gelýär. Medine-i Münewweräň özi heý bir gorkuda, kynçylykda bolup dur. Oham jowan Zubeýr ibnul Awwam 33 ýaşynda sahabany ogrynça iberdi, görse wädelerini bozupdyrlar. Soňra ýene 40 ýaşa ýetmedik iki däne jowan sahabalaryny iberýär, bardaň açyk gürrüň ediň diýip. Olara-da belli bolýar ki, olar wädäni bozupdyr. Indi nagat ştada gawy müdiriýet gerek. Nagadar Resulullah jana kynçylyklar düşüpdir. Aňyrdan gelýäniň özi gaýgy bolup öwlerine jar gazyp goýdular, peýda peýda diýip çukur gazyp goýdular. Indi Medine-i Münewweräň öz içinden uly gaýgy zenan oglan uşaklara gelip hemle edibermeli. Aham Resulullah sallallahu aleyhi we sellem fe arsala fil waqti Selmete ibn Eslem 30 ýaşa ýetmedik jowan sahaba, 28-29 ýaşyndaky Hezreti Selmet ibn Eslem diýen jowan sahabasyny 200 nefer serbaz sahabalar bilen bardan bu husus gijelerde tä daňa diýençä Medine-i Münewweräň içinde fakat aýlanmaň duruň. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar diýdäň, fakat Medinede aýlanmaň duruň. Tä biziň şol ýehudileň öwlerine-de amadegimiz bar, çagalara, zenanalara gelip dofulamasynlar diýip. 200 nefer iberipdir. Ohm oň yz ýanyndan Hezreti Zeýd ibn Harise. Kur'an-ı Kerimde birje sahabaň ady bar. Felemma kada Zeýd, şol sahaba. O-da 40 ýaşa ýetmedik jawan sahaba, Hezreti Zeýd ibn Harise. Ony-da Pygamberimiz 300 nefer edip olary-da iberipdir. Siz-de Medine-i Münewweräň içinde aýlanyň diýipdir. Allah uludyr diýden gygyrdan geziň diýipdir. Tä ol Medine-i Münewweräň öz içindäki ýehudiler zenan oglan uşakly ki galaň içinde şolara baryp hemle edamasylla siziň öňüňizde durmaga-da amadygymyz bar diýip bütin musulmanlaryň atlaryny şo 500 musulmana berip fakat Medinede aýlandaň duruň diýipdir. Pygambarymyzyň sallallahu aleýhi we sellem ýuwaş-ýuwaşlykdan üstüne kynçylyklar düşüp gelýän ýagdaýlary. Özüňiz pikir ediň, men muň üstünde durmaýyn. Eneden dogany bäri şol kynçylyklar bilen gelýär. Mekge-i Mükerremede 13 ýyl näme gülleri görmedi. Medine-i Münewwerä gelip, indi döwregi men diýip duran sahabalardan doly ýagdaýda ýene-de dünýäň kynçylyklary başyndan aýrylmandy. 57-nji ýaşynda mübarek sallallahu aleýhi we sellem Ohan gawy müdiriýet idara etmek bilen özüni ýitirmäni hem sahabalaryny we hem zenan oglan uşaklary saklamak, olaň ýüreklerini gorka düşmezliği ýanak 500 däne sahabany 200-sini öz başyna, 300 neferi-de öz başyna Medine-i Münewwerede aýlanyberiň diýipdir. Ýöne ştada Bir bäş dagygalykda bolsa, jowallykdan çürim, ynsanyň ýaş wagtyndan çürim, inşaallah bäş dagygadan kän geçirmerin bir esasy bilmeli bir gürrüň bar. Eý mu'min, musulman, jowan dost! O-da näme? Bir pikir edip göreýli biz şu gürrüňiň içinde. Pygambarymyzyň nihaýat gyssaga düşüp duran ýa wagty ýetip gelýär. Ohan äwwel kimi iberdi? 33 ýaşyndaky sahabany iberdi. Ynsanyň bir jowan wagty. Soňram kimi iberdi? Soňram 37 ýaşyndaky jowan sahabasyny iberdi. Ynsanyň jowan wagty. Soňra kimi iberdi? Sa'd ibn Ubada 40 ýaşy ýetmedik jowan sahabasyny iberdi. Soňram kimi iberdi? Selmet ibn Eslem 29 ýaşyndaky jowan sahabany 200 neferiň başy edip iberipdir. Soňram kim? 40 ýaşa ýetmedik Zeýd ibn Harise razyýallahu anhum bir de 40 ýaşa ýetmedik muny da 300 nefer edip iberipdir. Şulaň hemmeleri näme ýaşda? 40 ýaşa ýetmedik jowan oglanlar-da. 40 ýaşa ýetmedik jowan wagtlarymyş. Nämeden çürim? Haýsy wagt? Jowanlyk diýen wagt. Jowanlyk diýdigi iki ejizligiň arasy. Adam oglan wagtynda zada ýararmy? Ýaramaz. Garryýanda zada ýararmy? Ýaramaz. Iki ejizligiň arasyndaky daýawlyk. Oňam ulamalar bir gürrüň aýdýar. Eý mu'min, musulman, jowan dost, şuny yhlas bilen gulak as. Hajy däde, muhterem ýaşuly, ogul-gyz içeriňdäkilere düşündireýliň şu gürrüňleri. O-da näme? Jowanlyk wagtynda ynsanyň gudrat bedenisi, özüniň güýji bar wagty, ruhyýeti gawy, jismi-de gawy wagty. O bir belli bir zat. Emma şol ynsanyň jowan wagtynda, meselem, bir günäge hamana öwrenişipdir. Bir haram işleri öwrenişipdir hamana. Emma jowan wagtynda men şony aýraýyn diýse başarýar. Nämeden çürim? Güýji bar bedeninde. Nämeden çürim? Ruhyýeti gawy. Edeýin diýenden soňram edýär. Nämeden çürim? Oň içindäki haram zat häzir kök tutup bilmeýär hiç wagtda. Näme diýip? Häzir muň ýaşy kyrkdan elliden geçenak. Özüniň-ä güýji bar we içindäki öwrenişen zady-da muň içinde kök tutanak. Ondan çürim gözläp görüň, bir jowan oglan gowy iş etmeli bolsa, ýaşuludan öwdedir. Nämeden çürim? Gudrat bedenisi bar, basymrak etip bilýär. We bir zady äpbereýin diýse-de, daýawrakdyr, basymrak äpberip bilýär. Emma ynsanyň ýaşy ulalsa, emma ýaşy ulalyberse, ýaşy ulalyberse, ynsanyň bedeni gawy bolýarmy ýa ejiz bolýarmy? Ejiz bolýar. Ruhyýeti zeýif bolýar. Öz bedeni zeýif bolýar. Ol edýän haram zat, öwrenişen zady-da muň ýüregine, bedenine kök tutýar. Aýraýyn diýse, güýji ýok. Aýraýyn diýse bedeniniň güýji ýok. Ýaranak. Oň öňünde durup bilenak özüniň öwrenişen zadyna. Oňa men beraberine fikr edeýin diýse-de ruhyýeti ýok. Ondan çürim insan özüniň jowan wagtynda, özüniň ýaş wagtynda, özüniň diýen gününde gowy iş edeýin diýse-de başarýarrakdyr. Ýaşula nispeten bir haram işi äpbereýin diýse-de başarýarrakdyr. Ýaşula nispeten. Şi hepdäň içinde Hudaý üçin, Allah Tagalaň rezaýaty üçin men diýip biren jowan oglanlardan näçe ha nefer näjire mesjide gelip, hüjrä gelip, men Hudaý üçin tesmim tutdum Allah Tagalaň yşkyna girmäge diýip mert bolup aýdýar. Aýa şu gürrüňler 50 ýaşdan geçen adamlardan tapylýarmy? Näme diýip tapylyp bilmeýär? Gudrat bedenisi we ruhyýeti ýok. Emma jowan oglan men başaraýyn diýse, edeýin diýse, eýni aýdan kefişi. Ahunjan men tesmim indi tutdum men diýýär. Näme diýip şu kefi ulakan adam aýtyp bilmeýär? Ruhyýeti ýok, bedeniniň-de güýji ýok. Şula bir hakykat gürrüň. Şula bir görnüp duran ýagdaýlar. Emma adam ulalandan soňram öz-ä bir zeýif bolýar, öwrenişen zady günäsi-de gawy bolýar. Ony aýraýyn diýse köküne güýji ýetenak, zory ýok sogrup çykarmaga. Emma jowan wagtynda güýji bar, ol günäde häzir kök tutmaýar. Ýok, maňa kök tutdy, men aňryk ýetdim diýse-de kök tutanok, ony sogrup çykaryp bilýär. Geçen hefteki Hezreti Ka'nabi razyýallahu anh ýanak. Ol mert bolup öwe düşüp bilýär. Ondan üçin Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň aýdypdyr, Igtanim şababaka qabla haramika. Bizden üçin aýdypdyr, eý jawan dost. Rasulullah jan aýdypdyr, Igtanim şababaka qabla haramika. Eý mu'min musulman, jawanlygyň wagtynyň gadryny bil, garrymäkäň diýipdir. Güýjüň bar şu mahal. Dünýe boýunça gözläp görüň. Haýsy bir şahsy we döwleti zatda insan garryýandan soňram istihdamlyga kabul edilýär. Haýsy bir musabagatda garrylardan çürim wagt goýulýar. Haýsy bir oturyşyklarda insanyň bedeninden we güýjünden we faaliýetlerinden istifade edmeli bolanlarynda, aýa ýaşuly bolandan soňram ony baznişest edip gapdalda goýýarlarmy ýa orta salynýarmy? Dünýe boýunça bir gözläp görüň şuny. Tamam ynsanyň jowan wagtynda istifade edilýär. Tamam ynsanyň men diýen wagtynda istifade edilýär. We bir hedde barandan soňra az ýerlerde şaýat bir haýyrlanýan bolsaň, köplerçe ýerde ondan haýyrlanyp bolmaýar. Ýa haja gidenlerinden soňra ýaşuly adam tamam gitýär. Bu hususda müteessifane türkmenden ýaşuly bolanda gidýärler. Baranda ökünip du, ah meň jowan wagtym, ah meň diýen günüm gidipdir, ah bu tada meň bir, elim, bir adam elimden tutmaly, men özüm başym aýlanyp du, men özüm hiç zat tapyp bilemak, men özüm hiç zady düşünip bilemak diýip, gyrazinmi? Ýalan gürrüňlermişi? Şular hakykat gürrüň. Ynsanyň men diýen wagty, Resulullah janyň ýaşaýşyny görüň, döwründäki sahabalar köpüsi 40 ýaşdan etekmişdikler. Eý mu'min musulman, geçirme şu gürrüňi. Şu gürrüňi deňäňden geçirme. Şu mahal insan Kur'an-ı Kerim okymaly wagty. Şu mahal sesi owadan bolup saýramaly wagty. Şu mahal Allah Taalaň kelamyna düşünmeli wagty we özüniň bedenine, süňküne we ganyna ornatmaly wagty. Şu mahal insan jowan wagtynda ene-atasyna hyzmat etmeli wagty. Aýal doganlaryna hyzmat etmeli wagty. Özüniň erkek doganlaryna agzybirlik edip, mähebbet edip hyzmat etmeli wagty. Bütin mu'min musulmanlara hyzmat etmeli wagty. Näme diýip? Bedeni jogap berýär. Imany jogap berýär. Başarýar şol zady, gudraty bar edeýin diýse. Jamiä hyzmat etmeli wagty. Haramyny äpbermeli wagty. Sen häzir köp tutanak, häzir güýjüň bar. Başarýaň edeýin diýseň. We şu mahal Allah Taalaň yşkyna girmeli wagty. Şu mahal ogryn çäjikde we halwatda we garaňky ýerlerde ýa öýüňde ýa halwatda hiç kim görmejek ýerinde Eý Rabbim Allah diýmeli wagty. Suýe naumidi mero umid hast. Suýe tariki mero hurşid hast. Bizlerden çürim ewliýalar aýdyp geçipdir. Eý jawan musulman! Suýe naumidi mero umid hast. Suýe tariki mero hurşid hast. Hazreti Mevlana aýdýar Mesnewi Şerifinde. Suýy naumydy mero umydy hast. Ýo men başarmaryn. Ýo men bolmaýa. Ýo men bijire ýere men girmeli. Ýok men bijire liýagatym ýok. Ýok men falan. Ýok men bir zat diýip özüňi aldama. Gir ýagtylyga gaşyn. Ýagtylyga gaşyn ýüregiňi ursaň, öňden kän aý-güller çykar. Oňam, Aý maňa Allah Tagalaň gapysynda jaý barmykam? Allah Tagalaň rahmatyna men-de girermikam? Oňam şeýtan waswasa edýär-de, oňam oňa ýene jogap berýär. To megu mara bedan şehbar nist, ba keriman karha duşwar nist. Eý, bular nagt gowy aýdyp geçipdirler. O saňa maňa aýdypdyrlar-da. To megu mara bedan şehbar nist. Men o Hudaýyň gapysyna baraýyn. Men Allah Taalaň dostlary ýanak, öwliýalary ýanak, sahabalary ýanak, Allah Taalaň yşkynda keýf edip lezzet alyp, dünýelerini we ahyratlaryny abat eden beýik insanlar ýanak. Ýok, menden beýik diýme diýipdir. Näme diýip? Mihriban Allah Taala bilen hiç zat kyn däldir diýipdir. Sen ýörüp gelseň, men ýortup geleýin diýipdir Allah Taala. Ýagny meň rahmatym saňa gaşyn kärräk açyk diýdigi-de. Bi her hal üstünde kän durduk. Ýaňky sahabalar Zubeýr ibn al-Awam 33 ýaşyndamışdyk. Sa'd ibn Muaz 27 ýaşyndamışdyk. Sa'd ibn Ubada 40 ýaşa ýetmedikmişdik. Selmet ibn Eslem 29 ýaşyndamışdyk. Zeýd ibn Harise 37 ýaşyndamışdyk. Hemmesiniň-ä men diýen gülleri. Hemmesiniň-de jawan wagtdyr. Edeýin diýenmişdikle. Müň-müňden kafirliň öňünde-de durýanmişdikle. Sen-de, men-de şu jawanlyk wagtymyzda edeýin diýsek, Allah Taala bize-de gudrat beripdir. Elhamdülillah! Hudaýa köp şükür. Edeýin diýseň güýjüň bardyr. Der kudeki pesti, der jawani mesti, der piri susti, keý Hudara peresti. Haçan Allah Taalaň yşkyna girmeli? Haçan Allah Taalaň muhabbetine girmeli? Haçan Allah Taalaň nurunyň etegine girmeli? Şu mahal wagt şoňa. Aý kyrkdan soňram, haý elliden soňram diýip, allaýan adamyň kefine girme. Hudaý üçin saňa nesihat aýdyp duran türkmen doganyň kefini gulak as Hudaý üçin Resulullaň sözlerinden, Allah Taalaň kelamyndan, öwliýalaň sözünden seň hyzmatyňa ýetirilip dur, tutsaň-a utarsyň. Emma geleýliň Resulullah janyň ýagdaýlaryna. Jawan sahabalara iş bitirdiler. Hudaý olardan razy bolsun. Razy-da bolupdyr-da we bolar-da. Medinäň içindäki ýehudiler wädäni bozdular. Aňyrdan on müň nefer gelýär. Gelip, Medine-i Münewwere Uhud dagyň gapdalyna gelip gonupdyrlar. 4000 nefer Kureýş Resulullahyň taýfasyndan 4000 nefer Kureýş Resulullahyň özüniň taýfasyndan Medinä gelip Muhammedi öldürjek diýip durlar. Medineli adamlary biz saklajak diýip durlar. Muň şu durşy ders ýöne geçeýin üstünden. 6000 nefer de Gatafan taýfasyndan 10000 nefer bolup. Gelip gonupdyrlar. Hezreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anh aýdýar, Olar gelip gonandan soňra hem wagt-wagt dagyň üstüne çykyp, şol galany gözlärdim diýipdir. Haýsy gala? Oglan-uşagy goýan galamyzy. Bu tarapdan-a on müň nefer geldi. Medine-i Münewweräň öz içinde-de 500 nefer iberildi-de, onda-da şu oglan-uşagy baryp doflup dargatjaklar ýanak bolup, Dagyň üstüne çykyp gözlärdim, görsem şu zenan oglan guşakly gala hiç zat bolmandyr, Elhamdülillah diýip ýene dagdan ýere düşerdim diýipdir. Beýik depeden. Indi hem bir-de ikilenji kynçylyk. Kafirler ondan geldi. Medinäň içindäki ýahudiler-de turdular, olara goşuljak bolup. Üçülenjisi, bir musulmanlaryň içinde mynafyklar gaýtadan gürrüň başlapdyrlar. Kurany Kerimden okyp bereýin. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. İz ca'ukum min fawqikum ve min asfala minkum ve iz zâgatil absar. وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض. ma wa'adana Allah. Wellezine fi kulubihim maradun ma wa'adana Allahu we rasuluhu illa gurura. Hut Allah Taalaň gudrat kelamy şi. Fakat manasyny aýdyp bereýin. Iň taryhlaň sahyhy bolan, iň kitaplaň üsti bolan, gürrüňleň iň mukaddesi bolan beýik Allaň kelamy. Iz ja'ukum min fawqikum we min asfala minkum. Eý musulmanlar, üstüňizden we aşagyňyzdan kafirler geldi we siz arada galdyňyz. Men fakat terjimesini aýdaýyn, gulak asyň. Gözlüňiz aňryk bärik oýnamana durdy. Musulmanlar aýdýar Allah Taala. Wa balagatil kulubul hanajir. Ýürekleriňiz agzyňyza, bokurdagyňyza geldi diýär. Çagalar beýle. Üstünden we astyndan kafirler gelip otyr. 10 müň nefer. Wa balagatil kulubul hanajir. Kalplaryňyz hanjiräňize geldi diýipdir. Ýüregiňiz agzyňyzdan çykjak boldy diýipdir. Wa tazunnuna billahi zununa. Her zatlar ýadyňyza düşdi şonda. E, Hudaý bizi şularyň arasynda dargadajakmyka? Heläk bolajakmykam biz? Indi bu külli islam tamam boljakmyka? Ay her zatlar ýadyňyza düşdi diýýär, Hudaý aýdýar. Hunalika btuliyal mu'minun we zulzilu zilzalan şedida. Şo taýda musulmanlar ulukan imtihana düşdüler we heýwiri titremeli boldy diýipdir. Idi we iz yaqulul munafiquna wellezina fi kulubihim marad Ohm şolaň içinde, şo gyssagyň içinde musulmanlaryň aralarynda musulman ýanak bolup duran içinden kafir barmyşdyk-da. Olar aýdypdyrlar, Ma wa'adanallahu we rasuluhu illa gurura. Hudaý Muhammet bizi aldap berenmişdik diýipdirler. Hudaý Muhammet, Hudaý Allah Taala we Muhammet Resulullah diýip aýdýaňyz, bizi aldap berenmişdikle. Bu 10 müň nefer bir Medinäniň içindäki bolmady kibi diýip, bular da musulmanlaryň ýüregini oýnamana dürtdürler. Idi. Ve iz qalat taifetun minhum ya ahle Yasrib la muqama lekum farji'u. O münafyklar ogrynça musulmanlara aýdypdyrlar, bu taý siziň jaýyňyzda, ýörüň, ýörüň, gaçaýlyň Muhammedi goýup diýipdirler. Şol arada 3000 neferiň içinde ha. Oham aýdypdyrlar, Ýakuluna inne buýutana awra. Oham pygamberimiziň ýanyna gelip aýdypdyrlar, Ýa Resulallah, biziň öýümiz döwük ýençik ýer eken, kafirler oglan uşagymyzy barar, öýümiziň zatlaryny alar, bize ejaza berseň biz şu oglan uşak bar, bir-de öýümiziň zatlaryny saklajak diýip, ýalandan kef aýdyp, şu dara direde pygamberimizden ejaza alyp otyr, gitjek bolup, ýa kafir munafyklar. Hudaý näme diýýär? Wa ma hiýe bi awra. Allaýa dili öýler gaýymdy diýýär. I yuridune illa firara. Jeňden gaçyp otylar bular fakat diýýär. Wa law duhilat aleyhim min aqtariha. Thumma su'ilul fitnete la atawha wa ma talabbasu biha illa yasira. Ýaňky aýadyň yzy ha. Haýsy surada? Sure Ahzabda. Dogry şu suraň gürrüňi. Hudaý näme diýýär? Şo mynafyklara kafirler üstüne gelip basyp, bol kafir bol diýseler, bolýa, bolýa, biz ozal kafir diýip aýtjaklar şolar diýýär. Eglenmän kafir boljaklar şolar diýýär. Ýok, biz musulmandyrys diýip aýtjak däler şolar diýýär. Ine bir de üçülenji musulmanlaryň üstüne düşen kynçylyk boldy. Aňyrdan gelýän 10 müň nefer Medinäň içinde kafirler-de turdy, mynafyklar-da, e bize kiçjik, e bize ejaza berseň beýtdiler. Indi musulmanlar näme edipdir? Mert bolan sahabalar näme edipdirler? Daýaw duran Resulullahyň arkalary näme edipdirler? Walamma ra'al mu'minun al-ahzab qalu hada ma wa'adana Allah. قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما Hudaýyň kelamy şe. Emma mu'minler, imanly kaýymlar, kamyl adamlar beýläni gözläpdirler, on müň nefer oty. Beýläni gözläpdirler, Medineden turupdy. Mynafyklar-da beýdipdir, bular aýdypdyrlar. Allaň beren wa'desi şu taýy, biziň mert bolup durmaly ýerimiz şu taýy diýip, Imanlary joşup artyberipdir bulaň. Bulaň imanlary joşup artyberipdir. Ne hatda gyssagyň içinde, ne hatda kynçylygyň içinde başa düşenini görmelidir diýipdirler bular. Näme bolsa şo bolsun diýipdir. Wagtyky Muhammed Habibullany saklamaly, wagtyky Rasulullany saklamaly, wagtyky dini islam saklamaly. Zehinlerine her zat gelakana ýene-de gaýym durup, Allaň beren wa'desi, Rasulullaň beren wa'desi, Allah-da dogry aýtdy, Rasulullah-da dogry aýtdy, biz-ä imanymyzy kamyl aýt diýipdirler. Eý bilen imanlaryny nihaýat gyssagda-ha Resulullany baryp utandyrmandyrlar. Hem sen Muhammet Resulullah diýen bir doga etdi, dargatda diýmändirler. Hem sen Hudaýyň ýanynda ulakan keramatyň ýokmy? Bular näme oglan uşagymyz näme boldy? Biz näme bolduk? Ýa Resulallah diýip baryp dat bidat etmändirler. Biz musulman bolup ulakan kynçylyklara üstüne düşdük. Bu meşakgatlar näme, bu horluklar näme? Diýmändirler. Eger, eger, eger. Hat Resulullah janyň agzyny gözläp, baş üstüne diýip duruberipdirler. Näme diýsele bolýar diýip duruberipdirler. Hatda bir gysgaçyk gürrüň. Pygambarymyzyň zamanyndan soňra, sahabalaň zamanyndan soňra pygambarymyzy görmedik soňralarda bir adam sahabalaň birine aýdypdyr-da, Siz pygambarymyzy näjire saklardyňyz diýipdir. Ol pygambarymyzy görmedik, soňralarda dünýä gelen adam. Ohm o-da biz şeýle-şeýle saklardyk diýipdirler. Ohm ol pygambarymyzy görmedik, tabiin diýeli oňa, pygambarymyzdan 70 ýyl, 50 ýyl, 60 ýyl soňra dörän adam aýdypdyr. Ah, biziň zamanymyzda Resulullah bolan bolsaýdy, gerşimizi alyp gezerdik, siz beýdip saklamandyrsyňyz-ow diýipdir sahabalaryň birine. O sahaba aýdypdyr, Handak jeňinde, Ahzab jeňinde titireşip-de imanymyza gaýym bolup duran ýagdaýymyzy gören bolsaň, bir kefe aýdymardyň diýipdir. On müň nefer aňrydan gelip, mynafyklar gürrüň tapyp duka, Medinäň içinden-de bozgaklatyp duka, daýaw durup Resulullah arka bolup duran ýagdaýymyzy gören bolsaň, bir kefe aýdymardyň diýipdir. Ýöne giň ýerde kynçylyklary görmäni adam agzyna gelen zady harlaýar we gürleýär we aýdýar-da diýipdir. O biziň kynçylykdaky ýagdaýlarymyzy gören bolsaň bir kefe aýdymardyň diýipdir. Handak jeňindäki kynçylyklar ýaňy açyk Kurany Kerimden okyp manalaryny aýdyp berdik. Kim ba? Resulullah ba. Kim? Sahabalar. Ýagny şu ýeriň ýüzüni depeläp beren behterin insanlar ha. Ýagny tamam ewliýalary üýşürseň bir sahabak ýetmeýän adamlar ha. Başlarynda-da Muhammed Resulullah ba. Owwelin we ahyryllaň ýeriň ýüzüni depeländen iň behterini ba. Näme maşakgatlary görmäninu we şo maşakgatlaryň içinde şikaýat etmäni, ygtyraz etmäni, zeýrenmäni, aý bolmaýar kibi, men namazdan sert boldum, men Hudaýdan sert boldum, men dinden sowydym diýmäni mert bolup geçen adamlary gözle. Eger bir adam çyndan şu dünýede gülüp geçmelilen bolsa we kynçylyk görmeli bolsa, Hudaý şulara bererdi. Emma bizlere ulakan dersdir bu taý dünýäň içi. Bu taý imtihan jaýy. Bu taý baýat ruhyýaňa we bedeniňe içeriňden, är-heleýden, ene-atadan, hemsaýadan, ussa-şägirtden we ýadyňda ýok ýerinden kynçylyklar baýat görüp geçirmeli ýer. Ýa daý ýegen, ýa içeriň, ýa daşaryňdan, ýa muşderiň, ýa satýan adamlardan. Hulasa bir kynçylyklary göçürip, geçirip-de, tahammül edip geçirmeli ýer. Aý ahyret derejäm bolar-da diýip. Hudaý üçin ýaňky adamlar bize ulakan dersdir. Ohan bi munafyklar ejaz alyp gitdi, kafirler-de indi emeden geçjek bolýar. Gelip görsele, Medinä girjek bolupdyrlar. Görsele öwlerinde ulakan jar bar. Ulakan çukur bar, illi. Asa geçip boljak däl. Muň ozal hesabyny çeken akla bula. Bula ýatlarynda oýlarynda ýok, öwlerinde jar bardyr diýip. E, arap, bütin arap milletiň içinde bijirik bir bername ýok ki, şäheriň daşyny gazyp goýsunlar. Aýdypdyrlar içinde bir farsi, fars ýurtdan bir adam bar, şoň nazary akly bolmaly diýipdirler. Ohm aňryk bärik kän urnup, indi kafirliň işi näme boldy? On müň nefer jaryň aňyrsynda, iki-üç müň nefer jaryň bärsinde. Ola geçjekden, bula geçirjekkäden. Ola gum guýup-da ýol bejerjekden, şu gum guýma duranyna atyşmalydan gum guýdurmalyläden. Olar bir insizräk ýerden atlaryny bökdürip geçjekden, musulmanlary-da geçirjekkäden. Gije-gündiz işleri şu bolmaly bolupdyr. Gije-gündiz. Agşam ýatmaly bolýar. Ýatan boýuna şaýat geçsinler. Şaýat şol il ýer näçe kilometr jaryň gapdallarynda, şaýat bir ýer azajyk gumga ýakyn 10 müň nefer geçmäne dursun. Gije-gündiz fakat ýatmalydan bolmaly. Tamam. Hemmesi aýak üstüne. Hatda Resulullah jan gijelerde entek bir edafarak galmagal etse, tisginip turup ýortup barýarmyşdyk. Ýetiň görüň näme habar diýýärmişdik. Oham baryp habar berýärmişdikle, ýok yzyna kowdyla diýip, oham bir gupba bejertdirle, şoň içine gelip gyşaryp ýene ýatardy diýýär. Ýene bir ses eşitdi, ýene turar. Bu näme ses? Kafirleň atynyň sesi şi, baryň palan ýerde bir öwün gözläp görüň diýip, sahabalaryny iberýärmişdik. Ýene-de birnäçe ýerlerde galmagal kärräk bolsa, mübarek zerehini geýip, gylyjyny alyp, ok ýaýyny alyp-da, pygamberiň özi baryp ugraýarmyşdyk şo takgaşyn. Oňam ýerlerine iberenlerinden soňram ýene mübarek gupbasyna gelip, ýene-de gyşarýarmyşdyk gijelerde. Birniçe wagtlarda daň atýança, tä hezreti Bilal razyýallahu anh azan çekýänçä, ýolşy atyşyp durmak bolýarmyşdyk. Ola geçjekden, bula geçirjekkäden. Oňam şo ýagdaýyň içinde Birniçe bäş-alty däne daýaw, bäş-alty nefer kafyrlaň batyrlary, pählewanlary muny göterip bilmäne gaharlary bilen, atlary bilen aýlanyp, aňyrrakdan bir darrak ýerden, dag bilen jaryň arasyndan aňryk geçipdirler. Am aňryk geçip, musulmanlaň araraklaryna baryp, men mübarezäge geldim, ýeke-ýeke ölüşmäne geldim diýipdirler. Içinde-de bir kafir barmyş. Şol Mekgäň döwrüginde hiç kim döwrüginden baryp bilmeýän bir batyr pählewanmyş-da. Aham Hezreti Aliýül Murtaza razyýallahu anh 30 ýaşa ýetmedik jawan sahaba Ýa Resulallah, maňa ejaza ber, men uraýyn şuňa diýipdir. Pygamberimiz keplemändir. Aham ol kafir ýene-de aýdypdyr. Her kim çykjak bolsa gelsin, men mübarezäge geldim diýipdir. Oňam ikilenji gezek Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh aýdypdyr. Ýa Resulallah, maňa ejaza ber, men baraýyn şuňa diýipdir. Üçülenji gezekde Ýa Resulallah, men baraýyn şuňa diýipdir. فأعطاه رسول الله صلى الله عليه وسلم سيفه وعممه ودعا اللهم أعنه عليه كذا ذكره الواقدي في المغازي Oňam Pygamberimiz Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh ýanyna çagyryp, özüniň mübärek gylyjyny berip, oňam Hezreti Ali Murtazaga bir selle orap berip, Ugra we bismillah diýde diýipdir. Oňam Resulullah jan doga etdir, Eý bar Hudaýa, Ali Murtaza razyýallahu anhu kömek ber, şony heläk etsin tarapy diýipdir. Oňam Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh ýanyna çemarap baryp, Üç gürrüň bar aramyzda diýipdir. Ýa sen mu'min musulman bol diýipdir. Allah Taalaň buýrugynyň etegine gir diýipdir. Wezipesini bitiripdir din tablygyny. Bu gürrüň agzama diýipdir o kafir. Ikilenji gürrüň musulman bolmasaň şu jeň goý diýipdir. Jeň etmän sen Mekge-i Mukarreme yzyňa öt diýipdir. Oňa kafir aýdypdyr, Muny kafirleň, Kureýşiň heleýleri-de edmer gaýratyna deger diýipdir. Üçülenji, onda mübareze etmek, tekbe-tek, ýekebe-ýeke ölüşmek bolsa gir orta diýipdir. Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh. O-da atyndan düşüp, Sen-ä maksadym dädi, sen bir beter oglan bolýaň diýip, oňam ikisi uruşmana durupdyr. وسارت بينهما غبار فما نراهما فسمعنا التكبير تحتها فعرفنا أن عليا المرتضى رضي الله عنه قتله Oňam ikisi bulaşmana duranda, gum çekilen ýerli bolansoň tozan-tozan bolup, asyl adam görünmedi diýýär sahabalar. Oňam fakat doga edip oturmaly boldy. Çünki adam görünen ak içinde diýýär. Oňam birden şo tozanyň eteginden Allahu Akbar, beýik Allah uludyr diýip ses eşitdik. Oňam bildik Hezreti Ali Murtaza razyýallahu anh kafiri öldürenligini. Oňam bärik tozanyň içinden çykyp gaýtdy we galanlary yzyna gaşyn ýene-de gidip özleriniň goşunlaryna goşuldylar. Gysgarak edip geçireýin bir sähfe gürrüň, inşallah oňam tamam ederis. Oňam aňryk baryp kafirler gaýta ýygnanypdyrlar. Ertisi esasy doflaýlyň diýipdirler. Yza gaýtmaly läden bolsun diýipdirler. Nihaýat güýjümizi goýaýlyň diýipdirler. Oňam bir ýüzli bolsun diýipdir. Ýa şu jaryň içinde gyrlyp galaýlyň, ýa geçeýliň aňryk diýipdirler. Febatet Kureýş yuabbiun ashabahum we hakaza Gatafan. Hemmesi oňam Resulullah jan öz sahabalaryna gürrüň beripdir. Nesihat edipdir. Hudaý üçin, din üçin, Allah Taalanyň ryzaýy üçin mert boluň. Inşallah Allah Taala biziň arkamyzdyr diýip sahabalaryna gürrüň beripdir. Oňam ertisi başlapdyrlar kynçylyk dofulyşyp, on müň nefer bolup, ol Beni Kureýza-da bulara goşulyp, on müňden kän bolup, hulasa bir ýerinden geçjek bolmaly. Ýa gum guýmaly, ýa içine düşüp geçjek bolmaly, ýa at bökdürip geçjek bolmaly, hulasa geçjek bolmaly. Tä ikindi namaza çeli bolmandyr. Ikindiden beýek beter çyllapdyrlar kafirler. Ýene bolmandyr. Agşam namazyň döwründe bir gürrüň bolupdyr. Enne Umar al-Faruk radiyallahu anh جاء يوم الخندق فجعل يسب كفار قريش فقال يا رسول الله ما كدت أن أصلي حتى كادت الشمس أن تغرب فقال النبي صلى الله عليه وسلم وأنا والله ما صليتها رواه الإمام بخاري Gün ýaşyp-ýaşyp barypdyr. Hezreti Omar razyýallahu anh döwşi paşlap Resulullah janyň ýanyna gelipdir. Ýa Resulullah, ikindimi okyp bilmedim diýipdir. Oňam Resulullah jan aýdypdyr, men-de okyp bilmedim diýipdir. Bir gader gyssaga düşüpdir. Bir gader atyşypdyr. Bir lehze wagt bolmandyr. Dört rekat namaz okymaga jeň meýdanynyň içinde. We ana wallahi ma sallaytuha. Men okyp bilmedim diýipdir Resulullah jan. We ana wallahi ma sallaytuha. Oňam günde ýaşdy. Oňam bireme köşüşdi diýipdir. Dofulyşmaklar. Ol her kim geçjekden na kafirlerden. 3000 nefer, 10000 neferden kän hatara. Atmaly, daş bellemeli, her näme etmeli geçirmelilerden şolar. Gum uýdurmalylardan. Geçip barýarsa şu gürrüňiň üstünden. Oturyp oturyp gözlerden ýaş akdyryp der salyp oturmaly gürrüňler ha. Oňam birniçe sahabalar Resulullah bilen aňyrrak baryp, dehret kylyp, gün ýaşandan soňra äwwel ikindini okydyk, soňram agşam namazy okydyk diýip aýdýar Hezreti Omar razyýallahu anh. Oňam Pygamberimiz Aleýhissalatu wessalam agzyna betdoga gelipdir. Mela Allahu Teala aleyhim buyutahum we kuburahum naran şagaluna ani salatil wusta hatta gabetiş şems. Eý bar Hudaýa, şu kafirleň garrylaryny we öýlerini we gabyrlaryny otdan doldur, men ikindi namazdan goýdy şular diýipdir. Bir rowaýatda we ajwafahum nara. Hudaýa şolaň garrylaryny we gabyrlaryny we öýleri otdan doly bolsun şolaň diýipdir. Men ikindi namazdan goýdy şular diýipdir. Şagaluna anis salatil wusta. Kur'an-ı Kerimde aýdýar, hafizu alas salawati. Eý musulmanlar, bäş wagt namazyňyza gaýym boluň. We salatil wusta, hususan ikindä gaýym boluň diýipdir. Hudaý aýdýar ha şuny. Hud Allaň kelamy şu. Ýa ondan ýene bir aýat. Wal asr. Hudaý aýdýar, ikindi bilen and içýän men diýipdir. Wal asr. Hemmämiz bilýän suramyz. Wal asr. Ikindi bilen and içýän diýipdir Hudaý Taala. Wal asri innal insana lafi husr. Wal asr. Ikindi bilen and içýän diýipdir Hudaý Taala. Gözden aýyp Resulullahyň aýdyp duran kefini meni ikindiden goýdular diýipdir. Hudaý Taala hususan ikindi diýen namazyndan men goýdular. Hudaý şolaň gabyrlaryny otdan doldursyn diýipdir. Insan özüniň owadanlygyny bilen bereket tapjak bolup hyt bolan zamanynda. Eý mu'min musulman, şu gürrüň nesihat aýdyp tamam edeýin. Owadan adam, owadan zenana özüniň owadanlygy bilen bereket tapjak bolup, rahatlyk tapjak bolup, arameş tapjak bolup gözläp, hyt bolup galan zamanynda tapyp bilmäli. Sowatly adam özüniň sowady bilen bereket tapjak bolup, özüniň sowady bilen rahatlyk tapjak bolup, bir-de hyt bolup galdy. Pully adam özüniň puly bilen arameşe deruny, çyn ýüreginden jaýlylyk tapjak bolup, bir-de hyt bolup galdy. Zereň adam, kefe çeper adam özüniň zereňligi bilen Hudaýdan bereket tapjak bolup, bir-de hyt bolup galdy. Allah Tagalaň gapysyna gelip, Allah Tagalaň dergasyna gelip, bäş wagt namazda Allah Tagalaň huzuryna gelip, ýykylmasa ynsan bereket tapyp bilmez hiç wagtda. Il güni gözläp görüň, haýsy bir adam sowatly, sowatsyz, düşümli, düşümsiz, pully, pulsuz, gelşikli, gelşiksiz, işleýän, işlemeýän, Ýa kasyp, ýa karger, haýsy bir ynsanlary gördüňiz, men-ä maksadyma ýetdim we arameşi derunym, içimde bir rahatlygym, lezzetim bar zendigimde diýip gyşaryp batany gördüňiz ýa eşitdiňizmi? Hiç görende dädisiňiz, eşidende dädisiňiz, eşidip de bilmersiňiz. Emma biz bir ynsanlary gördük, Allah Tagalaň yşkynda gözlerinden ýaş akdyryp, dünýelerinden lezzet alyp geçdiler. Allah Teala'nyň yşkynyň eteginde insan ýüregi jaýlaşar. Hudaýyň nurunyň eteginde insan ýüregi jaýlaşar. Insan Allah Teala'nyň nurunyň eteginde hiç wagt efsurdegi tutmaz. Kim efsurdegi tutar, kim ýüregi tutular, kim ýüregi darygar Allah Teala'dan daş bolsa. Näme diýip? Owadanlygy bilen gudrat tapjak bolýar, owadanlygy bilen bereket tapjak bolýar, owadanlygy bilen tamam maksadyna ýetjek bolýar, ýetip bilmän hyýt bolup galyp, efsurde bolup öýüne girip oturyberýär. Howsala bolýar. Oňam ruhy urunýar. Oňam ýüregi jaýlyk bolmaýar. Oňam näme ýadyna düşýär? Fakat hutkuş özüni öldürmek ýadyna düşýär. Näme rahatlyk tapyp bilenak? Jaýlyk tapyp bilenak? Ynsanyň ýagdaýy, emma ynsan Allah Taalaň yşkynyň eteginde, Allah Taalaň nurunyň eteginde, Allah Taalaň bereketi we hidaýatynyň eteginde ýüregi jaýlanar. Il gün jamäň içini görüp gör amaly şu mahal. Akyllan pikirlenip gör amaly. Resulullah janyň aýdyp duran ýagdaýyny gözle. Ýa werziş bolsun, ýa walibal bolsun, ýa beýleki oýun bolsun. Hop saglykmyşdyk diýip, öz salamatyňdan çürinmişdik dämi? Salamaty ruhuň ýagyndan çykarma. Hususan ikindi namaz wagt bolýar. Obalaň döwreklerine geçip barýarkaň, görýänsiňiz içinde. Hä, ahun şulara aýdýar-da, ýok. Ahun özüne we tamam mu'min musulmanlara Hudaý üçin nesihat. Eger şu gürrüňleri eşitsele, beýtmezdiler. Resulullahyň şu betdogasyny eşitsele etmerdiler. Namaz wagt boldy. Allah Tagalaň huzuryna baryp arassalanyp namaz okyp, ýene-de özüniň saglygyndan çürim barmagyň näme aýby we işgaly bar? Eger şeýtsele, zindigilerinde bereket tapardylar. Ony etmeýär, özüne agram bilýär, ondan çürim öýünde bereket tapanakda. Ondan çürim ogluň şogy bilen mydam bibereketçilik-da öýi. Şular bir görnüp duran ýagdaý, bir-de Resulullah janyň mübärek gürrüňleri. O-da wal asryň gürrüňi. O-da Resulullahyň dogasynyň gürrüňi. Allah Taala kalplaryňyzy, ýüzi-gözleriňizi, öýleriňizi nur imandan doly etsin inşallah. Hudaý Taala özüniň we dostlarynyň mähebbetinden aýyrmasyn inşallah. Bir Alham, üç Kulhuwallah, Sure-i Felak we Nas goşup okaýalyň. Inşallah ötenleň ruhuna bagş edip il-günümize-de doga ederis. Indiki hepde Resulullah janyň gürrüňlerini yzyna alyp gideris inşallah. Elhamdülillah. Hüseýin jan ahun muezzin ilahi amin. Kabuldyr inşaallah ilahi amin. Ilahi amin. Il gün watanymyza doga ediyor. Agzybirlik, ittihat, emniýet, bereket, dinimiz, dünýämiz abatlyk. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin. Amin ya Allah kabuldyr inşallah. Hudaý Taaladan gaty umydy bardyr. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin jan Hudaý. Ilahi amin. Amin ya Allah. Amin ya mujib. Birahmetike ya erhamer rahimin. Maşallah. Ýoldaşlaryňyzy ýadyňyzdan çykarmaweriň.